Allaň berekedi bilen ugrarsyň. Ertir bolupdyr, penşenbe güni. Eý, Osama! Gel bärik diýipdir. Sylarsyňyz diýipdir. Gowy kep aýdarsyňyz diýipdir. Usamäň goşuny durmaly däl, ugramaly diýipdir. Eger siz ştadan gideňizde, şu Medinäň töweregindäki möjekli, gurtly, itli gelip meni diýdim-diýdim etjekde bolsa men sizi ugradaryn, pygambaryň ugradan goşunyny men saklamaryn. Mäkäm arkaýyn boluň, ugramaly siz diýipdir. Ebu Bekr Sytdyk oturanmyş, dik durup sakgalyndan tutup, Utanmaýaňmy sen diýipdir. Hudaý kyýamatda Allaň dostlary bilen hemmäňizi bile etsin. Şo günlerde Ebu Bekr Sytdyk Allany çagyryp mert bolup, goşuny ibermekçi bolýar. Oňa bir topar sahabalar aýdypdyrlar, Sen şu goşuny nagat basym iberýäň, häzir döwrek pytrap dur diýipdirler. Ebu Bekr Sytdyk aýdypdyr, Wallahi lezi la ilaha illa hu. Lew tahattafani zi'abu wal kilab lem arudda qaza'an qaza bihi Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem. Ebu Bekr Siddiga aýdypdyrlar, Eý halyfa diýipdirler. Diňläň gowjetden. 3000 nefer Medineden adam iberjek bolýaň. Döwrekde-de kafyrlar güýç alyp otyr. Gelip Medinäni gyryp seni öldürip gider-dä kafyrlar diýipdirler. Gürrüň gowy düşünmeli gürrüň ha. Pygamberimiz dünýeden geçenden 20 gün soňra pytyraň-pytyraň bolup, ýaýraň bolup Gyrylan hünji ýanak bolan zamana. Onda-da Ebu Bekr Sytdyk goşun ýygnap ugradanda, ugratjak bolanda bir toparly aýdypdyr. Näjüre iberjek sen diýipdir. Özüň birneçe sahabylar bilen galjak, gelip Medinäni tekizläp giderler-dä kafyrlar diýipdir. Eý jemaatlar Abu Bekr Sytdyk bir jogap beripdir. Oh, altyn menen ýazyp goýmaly. Altyn hiç zat ki ýöne altyn indi adamlaryň hakylyna iň ýokarky zat. Güýjüň ýetse jennetiň suwy bilen ýazyp goýmaly. Näme diýipdir? Beýik Allah bilen and içýän diýipdir. Eger siz ştadan gideňizde, indi bula halyfa galmaly Medine-i Münewwerede. Eger siz ştadan gideňizde, şu Medinäň töweregindäki möjekli, gurtly, itli gelip meni diýdim-diýdim etjekde bolsa men sizi ugradaryn, pygambaryň ugradan goşunyny men saklamaryn. Mäkäm arkaýyn boluň, ugramaly siz diýipdir. Möjekli gözleşip duran bolsa Medinäň döwreginde, itli gözleşip duran bolsa, şu goşun çyksa şu Ebu Bekri tamam Medinede galan heleý oglan uşaklary gelip diýdim-diýdim etjekdi bolsa men iberjek, men diýdim-diýdimlige teýýar diýipdir. Emme şu pygambaryň iberen goşunyny men saklamaryn diýipdir. Ugramaly hemmäňiz diýipdir. Resulullahyň halyfasy bolup emr edýän ugramaly diýipdir. Pygambarymyz baýdagy eli bilen daňdy perçem, men näjire çözeýin ony diýipdir. Näjire elim barsyn diýipdir. Oňam bir topar sahabalar bir ýaşulurak sahabany iberipdirler. Hiý bolmasa şu oglany üýtgetsin, bu mahal parh etdi zaman diýipdirler. Beter oglan bolýar diýipdirler. Pygamberimiz Ebu Bekr Siddigiň ýanyna gelip aýdypdyrlar, Bolýa, goşun gitse, oglany ýaşulurak birini goýjak dälmi? diýipdir. Ebu Bekr Siddik oturanmyş, dik durup sakgalyndan tutup, Utanmaýaňmy sen? diýipdir. Resulullaň tikip goýan adamsyny men ne ýüz bilen çykaraýyn? diýipdir. Usäme farmande bolup gider we sizi-de goşun sürüp alyp gaýdar bärik diýipdir. Haýsy ýüz bilen men Resulullaň tiken adamsyny çykaraýyn diýipdir. Näme diýýäňiz siz diýipdir. Şu 19 ýaşyndaky oglan baş bolup sizi sürüp alyp gidip geler diýipdir. 3000 nefer goşun menen Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan 20 gün soňra 19 ýaşyndaky Hazreti Usame goşun sürüp alyp gidýär. Ebu Bekir Siddik Usamäň gapdalyndan pyýada bir topar zatlary ýöräp, Eý, Usame, Allany ýadyňdan çykarma diýip, tüýs pygambarymyzyň edýän işlerini Usamäň gapdalyndan pyýada gidip, tä Medineden makul daşaryk çykýança zatlary tabşyryp barýanmyş. Oňam Usame aýdypdyr, Ýa halyfete Rasulillah, imma an terkeb we imma an enzil. Utanýan diýipdir, men düýä münüp barýan, sen etekde pyýada ýörüýäň diýipdir. Ýa men düşeýin, ýa sen münsene diýipdir. Wallah, leste binazil we lestu birakib. Summa kale, Estaudiullaha Teala dineke we emaneteke we hawatima amelike. Eý Usame bolmaz diýipdir. Hiç seni düşürmerin diýipdir. Özüm-de minmerin diýipdir. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Muaz ibn Jebeli Ýemene iberende gapdalynda özi ýörüp Muazy düýesine atyna mindirip ugratdy diýipdir. Men Resulullah aleyhissalatu vesselamyň emrini sünnetini bitirip seni ugradaryn diýipdir. Muaz ibn Jebeli Ýemene ugradanda Pygamberimiziň özi pyýada ýörüp Muazy düýesine atyna mindirip ugratdy. Seni düşürmerin, özüm-de minmerin diýipdir. Hoş Alla ýaryň diýipdir. Eý Usame, diniňde, amanatyňda uly goşun saňa tabşyrdym. We Hudaý seň akybetiň biheýr etsin, Alla arkaň bolsun aman git diýip, uly goşuny ýollapdyr. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan 20 gün soňra. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Usame 3000 nefer goşuny sürüýär. Tä dädesiniň şehit bolan ýerine çenli. Dädesini öldüren adamsyny öldürýär. Eý jemaatlar! Eý musulmanlar! La ilaha illallah Muhammed Resulullah diýip aýtýarlar. Näder giň zat Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübärek ömrüni 12-13 gün maka şolary iberýär. Adam heýran galýar, näme diýip iberdi kanson diýip. Şu goşun ýene yzyna öwrülýär we Ebu Bekir Siddik soňam ýollaýar. Indi hikmet ýüze çykdy. Eger şu goşuny Ebu Bekir Siddik-de ýollamadyk bolsa we Pygamberimiz-de şony başlamadyk bolsa, şu mesirde, şu ýoluň ugrundaky araplaryň hemmesi yzyna öwrüljekmişdik, kafir boljakmyşdyklar. Muhammet dünýeden geçdi, aý näme-näme belli-de, öňki günümiz diýjekmişdik. Şu ýoluň ugrunda tamam musulmanlar hä, öňki dinimiz, öňki musulmançylygymyz mäkäm boluň diýip arka bolmaga sebep bolupdyr. Öňki imanda durmaga sebep bolupdyr. Bi hikmet iş ýok ahym. Bi hikmet meger zat barmy dinde? Meger hikmetsiz, delilsiz zat barmy diniň gürrüňinde? Adam pahyr özi ejiz, hemme zady hakyl bilen çatyp bilmeýär ahym. Gaýta aýdaýyn, şo goşun şo tak sürülmedik bolsa, şo goşun şo tak iberilmedik bolsa, tä Ruma barýança şo mantagada kän adamlar dinden çykjakmyş-da. Oňam o taýyny saplap, salamatlyk bilen uly jeň bolmaýar, ýöne saplap, 3000 nefer goşuny yzyna öwrüljek bolanda, 19 ýaşyndaky sahaba Hazreti Usame ibn Zeýd razyýallahu anhuma näçe nefer atly diýelini ýetiň Medinä biziň salym gelýänligimizi habar beriň diýýär. Ewat edip iberipdir olary, mukaddeme edip iberipdir. Ba'se Usame radiyallahu anh mubeşşiran ilel medinetil munawwara bi selametihim. Ve haraca seyyiduna Ebu Bekir Sıddık radiyallahu anh fil muhacirin vel ensar yetelakavne Usame ve men ma'ah radiyallahu teala anhum sururan bi selametihim. Gelip Ebu Bekr Syddyga, Eý, Resulullahyň halyfasy, Usame 3000 goşun menen salamatlyk bilen diniň şöwketini, gudratyny, azamatyny kökezip, salamat gelýärler diýipdir. Medine-i Münewwerede galan sahabalaryň hemmesini Ebu Bekr Syddyk ýanyna alyp, Medine-i Münewwereden mahul çykyp, öwlerinden çykyp, gujaklaşyp, Sag-aman geldiňizmi? diýip, Medine-i Münewweräge, Pygamberimiziň mesjidine gaşyn gelip, iki reket namaz okyp, täwil alyp, hemmelerini öýlerine gaşyn ýollapdyr. Ine, Pygamberimiziň ahyrky ömrüniň ýagdaýlarynda Usamäň gürrüňleri boldy. Inşallah, indiki hepdelerde Allaň köklemegi bilen yzyny alyp gideris. Ýaradan Alla gursagyňyzy, öýleňizi nur imanyndan doly etsin. Hudaý kyýamatda Allaň dostlary bilen hemmäňizi bile etsin. Dostlarynyň berekedine, hormatyna müşgiller aňsat bolup, kynçylyklar ýeňil bolup, emniýet, iman, Kuran, Yslam mydam aramyzda ýöräp dursun.